Min ýaly awadan zenana dagy bamy kadiydim dipdir. Yoktur bizra awadan zat Hudaý Taala yaradan däldir dip şeýle aňallym şoýda dipdir. Basymda hastegary boldum, izdivajet, hastegary boldum we izdivaj etmeli boldum dipdir. Gulasyň. Şu ilk dünýede awadan ýan tutan gyýdy bilen izdivaj etmeli bolupdyr. Amma soňra ki namzet boldum, gudaçylygyna bardym, guda boldum. Yoş bazarlarda gördüm, ha, 10 ýalyk başga da awadan gyýdylar barmyş. Soňra ki toý etdim, izdivaj etdim şu zenana bilen. Görsem, yok kan ondan awadanrak, ondan gelşikrak bazarda beterken. 2 ýyl toýumyzdan geçdi diýipdir. Aslan inli şu zenanamda hiç awadanlyk göremek şeyh diýipdir. Näme zenana görsem bundan awadan görnýär diýipdir. Ýanky şeyh aýdypdyr. Ay jana gollipdir. Bundan beterrak bir dert başyna aýdaýynmy diýipdir, näme? Eger sen şu görýän zenanalar hemmejigi bilen hamala izdivaj etseň diýipdir. Hemmejigide senki bolsa diýipdir. Ondan soňramda obada bir miriz, gotur geçip barýan iti görseň, kanjygy görseň diýipdir, şol kanjyk şo heleýlengden gawrak görünür diýipdir. Adam ýani qanaat etmäni, heris bolup, çeşim çara bolup, gözüň zol beýde şeýde bolsa baha, her näçe zenanaň bolsun, her nägadar awadanlyk bolsun zenanaň, onda da qanaat bolmaýa, onda da adam razy bolmaýa. Şeytan şol awada gedip gören bir heýwany gözüň awadarrak kökediýär. Bir içi bir kanjygy gözüň awadarrak kökediýär. Hudaý şu derde mubtala etmäke öwrülipdir. Zenanaňa aya evvelki gedek awadanlygyny görüşiň ýalyk şu tüýsli awadanlyk tapsakmy görjekmi zenanaňda hawa? Gözüňe gaýym bolupdyr. Her zenanany gözüň düşenine gözläp durma diýipdir. Her awadan, her zenana awadan diýip gözläp oturjak bolsaň öz zenanaň gelşigi gaçar diýipdir. Şeytanyň etdirýän işi diýipdir. Sen çeşim çara bolma, gözüňe gaýym bol. Bir ay, bir hefte ýalyk daýyg dur, oňam gör ýoş zenanaň nagat awadanlygy bolar, nagat gelşigi bolar, nagat keýif edersiň. Ey musulman dogollar, ey jawan mutahhil oğullar, muhim mesele maqadiyan haşi. Bir aşpezi misal tutayım, yani bir misal rivayetiyan ha. Bir aşpezi misal tutun, gündüz yani näçe diýip, näçe qazan nahar bişiripdir, düşüripdir. Her haýsyndan bir galam, 2 galam zol datyk gezip ýa, näme duýdun görjek, tagam görjek. Bir ýarty garyn buladam. Akşam öýüne baranna, şamyna baranna, zenanasynyň teýýarlap goýan şamyny keýf edip goýnanyp ýyp bilýän, ýarty garynna. Ay muň duýdy al, duýdy kan. Ay bir diri bolupdyr, şepikdebi, ýagy ýokdy, bazan naharyň aýyplar gözüne görünür durar. Ne aşdyada. Amma bir kargerdi, gündüzi işin maşynna näme ýelligi bellide, näme çelligi bellide, ajygyp gelýär öýüne. Zenanasynyň bişiren şamy nagat lezzetli, tagamly, asan aýby ýok, keýf edibi, aýb gözü görünmeýär aşlykda ha. Misal ha, aýna şu jawanna. Bir jawan ekip günnüziň güni bazaryna, danışgasyna, fazaýa mejazysynda her ýerde gözü zol öýde beýde bolsa, gize zenanasynyň awadanlygy özüne görünmeýär, aýb görünýär gözüne. Amma namahramdan gözün yumuk gezýär, qanaat edýär, akşam zenanam bilen hoş ýaşaryn diýip, bazarda hiç kim bilen gülüşmeýär, şuhylaşmaýar, heleýle bilen erkek bilen akşam şol äri heley öýüne gelen näzira muhabbet we işq, muhabbet arasyny köfelýär. Günahdan gorkmanyň ýüzi siýahdyr. Munyň